Şuň kakhan gelse gurlaşaryn iş diýip tanış bilişlerinden gyzyklanar ýaly. Eje, o iş var tapawarsyn arassaja. Ýek oglyna bolmanam agry iş dözmez. Hilapjana gulluga diýençe güýmener ýaly iş gördüm diýdiňmi? Güýmenmek üçin näl, gazanç etmek üçin gördüm. Dost oglanyň biri owallyk online market açypdyr. Şeýlemi? Han göreýin? Şu wagt dastavşyklary ýetişen ok eken. Dastavşyk bolup işlesinmi? Dostlaryň ýanyna kemsinmezmi? Kemsine realdat ýok, taýda biz hem şeýdip başladyk. Ondan agyrak işlerem etdik. Sen näme diýýäň oglum? Dogry diýen kakhan, işlärin. Berekellah.